Yitirim bolan çağılar meselesi Türkmen cemiyetinde hat köp ara alınıp maslahatlaşılýar. Ýurdun häkimetleri keniden bu meseleni resmi derejede boyun alman, ýurdun habar verir serişdeleri bu meselenin bardygyny beýan etmeýärkä sosial ulgamlar, adaty ulanjylar hemde Türkmen polisiýasy üçin maglumat ýaýratmak we ýetenleri gözläp tapmak üçin işçiň platforma öwrülýär. Türkmenistanda internete girmek kyn bolsa da sosial ulgamlar hatda polisiýanyň habarlary üçin hem platforma öwrülýär. Hususan da IMO'da jinaýatçylykda guman edilýänlerin gözlegi hakyndaky bildirişler, şeýle de ýitirim bolan çağılar baradaky habarlar hat köp göreýilýär. IMO Messengeri sosial ulgamlary petikleýän we VPN arkaly petikden geçmäge tinanşýan ulanjylary ýyderleýän ýurtda ilad üçin yeterli tasýekete gatnaşyk ulgamy bolýar. Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan polisiýa işgärleriniň söýlerine görä, häzir polisiýanyň bildirişleri üçin sosial ulgamlaryň ulanylmagy meseleniň barha agyrlaşmagy bilen baglanşykly. Çağalar ýitirim bolýar. Käbirleri gidýär we öýlerini gaýdyp barmaýar. Käbirleri alınıp gaçylýar. Jinayet köpelýär. Ogurluklar ýygydan bolýar. Dip adynyň eferde agdalmazlygy şerti bilen gürleşen Balkanly polisiýa işgär aýtdy. Adatlyň habarçysy soňky 2 aýyň içinde ýurdun dürli sebetlerinde ýitirim bolan çağılar barada ondan gowrak bildirişiň IMO'da çykanlygyny belleýär. Bildirişleriň birinde 13 ýaşly ýetkinjeň ýitirim bolanlygy habar berilýär we onuň sypaty hem geyimi barada jekmejek maglumat ýerleşdirilýär. Başga birinde 26 gün bäri tapylmadyk 10 ýaşly oglanjagyň gözlenýänligi aýdylýar. Käbir habarlarda çağılaryň mektebe gidýändikleri we gaýdyp gelmeýändikleri aýdylýar. Çap bolýan bu bildirişlerde iten çağılary görenleriň polisiýa telefon edip habarlaşmagy soralýar. Adatlyň habarçysy bilen adynyň agdarmazlygy şerti bilen gürleşen polisiýa işgäri ýitirim bolan çağılary we jinayet etmekde guman edilýän raýatlary gözlemek baradaky bildirişleriň Balkan vilayatynyň polisiýa müdirliginiň we etrap bölümleriniň polisiýa işgärleri tarapyndan paýlanýanlygyny aýtdylar. Adatlyk radiosy Balkan vilayatynyň we etrap polisiýa bölümleriniň wekillerinden resmi taýdan düşündiriş alyp bilmedi. Mundan öň ýitirim bolan çağılar baradaky bildirişleri köçelerde polisiýa merkezleriniň goýunda we jemgyýetçilik ulaglarynda görmek bolýardy. Adatlyň habarçylary geçmişde ýurtda çağılaryň ýitirim bolmagyna degişli wakalaryň şol sanda paçygaly jinaýatçylyklaryň birnäçesi barada habar beripdi. Bu aralykda ýurtda jinaýatyň derejesini görkezýän resmi statistika çap edilmeýär. Şol sanda çağılaryň ýitirim bolandygyna degişli ýagdaý agdalmaýar. Dünýä tejribesinde çağılaryň gitmeginiň öňüni almak üçin kämillik ýaşyna ýetmedik çağılaryň enatalaryna çağılaryň howpsuzlygyny üpçün etmeň zerur çäreleri barada giňişleýän habar berilýär. Bu meselede meýletin çäreleriň we meýletinçileriň işiniň ähmiýeti östürilýär. Her ýyl dünýäde ýüzlerçe müň çağı ýetýär görüldilýän statistika enatalaryň ýitirim bolan çağılar baradaky ýüzlenmelerine esaslanýar. Käbir çağılar soň tapylýar, emma käbirlerini tapyp bolmaýar. Ýewropada ýitirim bolan çağılar boýunça iş alyp barýan Missing Children Europe guramatynyň habaryna görä, bu regionda her ýyl 250 müň çağı ýitirim bolýar. Bu her 2 minutda bir çağanyň ýetýänligini aňladýar. Diňe 2022-nji ýylda Ýewropada ýitirim bolan çağılar boýunça işleýän 116 müň telefon liniýasyna 6,5 müňden gowrak hadisa degişli 70 müňden gowrak ýüzlenme edilipdir. Bu wakalaryň köpüsi gaçgak çağılar bilen baglanşykly bolup 66%-ni täze hadisalar emele getiripdir. Mundan başga da ýagdaýlaryň 24%-i enatalaryň çağılaryny alyp gaçmagyna we ýene bir bölegini, ýagny 3%-ni migrasiýa döwründe direksiz ýeten çağılara degişli bolupdyr. 25-nji maýda dünýäde ýitirim bolan çağılaryň halkara güni bellenýär. 40 ýyl ozal döredilen bu senäniň maksady meseleni köpçülüge ýatladyp durmakdan ibaret.